Hormatly tamaşaçylar, men çağlam İngilizceni nähili öwrenip başladylar. Elbetde makul sözlük bilen öwrenip başladylar. Şu wagt Amerikada mektebe ýaly İngiliz dilleri elbetde has ösü ýöne birinji başlanşaklary ýene makul sözlük. Makul sözlüğün aplikasiýasynda saýtyny şu oýunly sözlük bir ýemden beri ba, ýöne bilmeýänler üçin gitaş tanıştyrayyn. Makul sözlüğün aplikasiýasyna girýäňiz, şu ýerden oýunly sözlük saýlaýaňyz. Oyunu sözlük saýlaňyzdan soňra bir näçe sanak bölümler bar. Haýwanlar, miweler, naharlar, tebigat, ulaglar, käler, umman bir näçe sanak bölümler bar. Şolaryň hemmesinden oýnap bilýäňiz. Elbetde iňan saatyndan, mysal üçin haýwanlardan başlap bilersiňiz. Şol ýerde mysal üçin türli haýwanlary iki surat okunýar, ses gelýär şu ýerden. Mysal üçin biz size şu an tanıştırmak için käbirini doğru görkezek, käbirini yanlış görkezek. Käbi doğrunu näýe etgelýär, yanlış onu näýe etgelýär, şonu bilerýärler. Näçe edipdiň sonra da näçe doğru näçe yanlış bilýär. Şeýlelik bilen çağaňyz oýun oýnap oturan wagtynda oýun bilen dil öwrenmek mümkinçiligi bar. Makul sözlükde şunu öwrenip bilersiňiz. Eger halasaňyz şu videony paýlaşyň, köp adam İngilizceni täze İngilizce İngilizceni öwrenmek gelecekler üçin şagalaryňyza etbiljek iň gowy ýaşylyklaryň birim şolara dünýä derejesinde has o şekilde bilerýär bilim bermek we İngilizceni öwretmek. Şonuň üçin makul sözlüğüň taslamasyny size öwredýär. Her bir sağ olun.